Salam hormatly vatandaşlar. Здравствуйте, dorogie Turkmenistanцы. Bizim çeşmelerimizin berýän habaryna görä, Türkmenistan'ın içine Türkiye'den ve Rusya Federasiyası'dan gelýän uçoğlaryň avia biletleri şolaryň narhynyň üstüne $200-300 narh galdyrmanyň düýp sebäpkäri Daşary ýurt ministrliginiň ýol başçysy Raşid Meredov we onuň ýetişdiren adamlary, hökümet ulgamyna dikmedik goýan adamlary, biri şol ýanky protokol bölüminiň başlygy Serdar Muhammed Durdiýew, beýleki Hajiýew hakda biz gurrun edipdik. Ýende Mätiýew diýip biri bar. Inni men sizin ünsüňizi bir surata çekjek bolýan. Tanadyňyzmy şu ýigidi? Şu duran götü ýalaňaç ýigidi. Muň satanyň arasyna bir mele gulpokluja gelin. Beýlinden aşagyna satanyň arasyna näme işläp ýör? Tanamadyňyzmy? Onu beýleki surata seredik görüň. Gördüňizmi? Ha, bir Serdar Muhammed Durdiýew diýsene. Ogus kentde o melegelin bilen eden ettiligini edip ýören adam. Ýöne Haşan Serdar Berdi Muhammedowyň ýanyna, o sıçan ýanyna duranna, muň boýuny egireldip durşuny görýäňizmi? Şol gyýda etdirýän meselesini özem etmäge taýar. Yalamalam bolsa, sormalam bolsa taýar. Sebäbi oň durmuşy şol haramda Berdi Muhammedow bilen sıçak oglunyň diktaturyna bagly. Eden ettiligi diňe şoňa daýanyp edýärler. Sebäbi on kaptanyna şo meselelerde jalaýlyk edenne de haramdaň oglunyň Serdar Sıçagyň ýanky jan penasy Döwletgeli Meredow bar. Elmadama olar şo Ogustkentde nisat elle gedip ýörler. Bir protokol bölüminiň başlygy Serdar Muhammed Durdiýew diňe öz jalaýlygy bilen oňanak. Ol bir hökümetiň ýol başçylaryna ýanky şymýalyk ýaşajyk gyýdlary, yetişip barýan oglanjyklara mi berip durlar. Olaň içinde her hili azanlar var. Şu meseleni ýoly goýup edip ýören biziň Daşary ýurt ministrliginiň ýol başçylygynyň gödökçiligini yetiştirip hökümet ulgamyna içine diken adamlarynyň üstünden geçýär şol. Diňe o däl. Ol ýanky pul ýa-da o gyýd beýleki däl. Ol asla o ýurdun içine özüni bir haramdagyň berýanyny hasaplaýarlar bular. Eden ne diýerler? Mesele üçin ene bir maşgaladan yetişip barýan gyýd medin studa okuwy girdi. Resmi taýdan hem egzamenlerden geçdi. Şol okuwy salyny diýip, inni şol okuwy giderni, umytlyca gözek ýören çağı, ene zatady begenip ýör. Ene bir ýerden ýanky bir Serdar Muhammed Durdiýewiň Aynar diýilýän gyzy, ýok, men institutda okujak diýip aýagyny depip durar. Yani kakasy näme kakasy üçin mesele däl ol. Trubkany galdyryp men gyzym institutda okujak diýdi bolin. Ojaş gyzy aýrýarlar da oň ýerine Muhammed Durdiýewiň Aynara diýilýän gyzy institutda egzamin tapşyrman girýär. Egzamin tapşyrman girip onu ýam gutordy. Inni ýakynda da muň durmuş toýu boljakmyşyn. Şol inni wara kakasy ýa muň üçin satyn alyp beripdir bir alfonsany. Satyn alyp berdi, şol inni şoňa öýlenmeli. Toý etjekmişin ol. En daşary ýurtda Rusiýetde Rusiýa Federasiýasyna bularyň bir satmak meselesine men Türkiýede kyna görkezdik, adamdan gyýgyryp bolup ýörşüni siz eşitdiňiz. Emma Rusiýa Federasiýasyna bularyň ýörüýte öz adamlar bar. Hatda şol Serdar Muhammed Durdiýewiň her sapar şu Rusiýa Federasiýasyna ýa şoň bir haýsam bolsa bir vilayatlaryna baranna şol iş sapary bilen barlaryna öňünden çykyp on hemme korrupsiýon işlerine goşulyp çözýän iki zanak dogan bar. Maksim we Konstantin Malkovlar. Ene şol oglanlar
Şojaş yigitler, olar resmi hiç yerde bir Türkmen hava yollarına degişli adam değil. Olar başka firmada işlerler. Emma bilt gerek bolsa, şolun adamlarının üstünden şol 200-300 dolar üstüne tölep, siz yende bildalı bilýäňiz. Kazan, Aşgabat, Moskva, Aşgabat gerek bolsa inhe. Inni haramda berdi Muhammedov. Hemem sen, on haram oğlu, Serdar Saçak. Şimi yurdu düzettik deyip, ha? Bar ünsümüz, halkımız olur deyip, maksadınız şu mu deyip sizin? Ha? Bu adamlara inni günüm yok. Yaşaban milenaklar. Daşarı yurtta da var, şolun bokurduğunu yapışýaňyz. Kara dervilen kazanıp şotayda var, çağalarına geçirmenin yerine sizin haram nökörlüğünü de tölep, ondan o pullar size geçmeli olya. Demek şu bütün korrupsiyon işlerin hemmesi şol daşarı yurttan yende yığınalıp nirek gelýär? Serdar Muhammed Durdyýewiň üstünden, Döwletgeli Meredewiň üstünden näme diňe öýler alýarlarmy? Sizin hakyňyzy beren aklarmy? Hormatly adamlar, biz şu Serdar Muhammed Durdyýew arada ýende bir näçe çykyşlamda sebäbi ol adamyň edip ýören işleri sanardanken, oň üçin inniki çykyşlamada biz bu zatları ýuwaş-ýuwaş düşünür urar size. Sebäbi olaryň eline düşüp, olardan görgü görüp ýören adamlaryň sany sanardanken. Emma Raşid Meredov şutaýda sine diýen bolsaňyz, kän görünýänam diýerler. Tilkiň müň sapalygy bar. En gowsam görünmezlik. Emma hiç yer gaçylmarsan. Kel tilki. Hiç yer gaçylmarsan. O goýan adamlaryň bilen deň derejede jogap bermeli bolsaň, haramda bilenem bile. On sıçak oglu bilen bile. Sizin hemmäňiz halkyň öňünde jogap bermeli bolarsyňyz. Geçecek ýeriňiz ýok. Sebäbi halkyň haky belanyň oky. Halkyň haky bar. Народ имеет право. Салам, hormatly vatandaşlar. Здравствуйте, дорогие туркменистанцы. Сегодня я доведу до вашего сведения новую информацию от наших источников. В чем причина, что вот эти вот авиабилеты, которые продаются в Турции, и, как оказалось, и в России тоже, они все с завышенными ставками на 200, на 300 долларов. И как вы думаете, в чем эта причина? Причина в том, что это вот тот доход, который позволили зарабатывать Министерству иностранных дел и людей, связанных с ним, с кадрами, которые вот это вот драные леса Рашид Мередов уже внедрил во все сферы. Это его люди. В первую очередь это начальник протокольного отдела Сердар Мухаммед Durdyýew, известный блудник, маньяк, педофил и вообще распоясавшийся человек. Это он. Вы посмотрите вот сейчас вот на эту фотографию. Вы можете сказать, кто это? Что это за поза и что за белокурая мадам там у него меж ног, ниже пояса? Узнали? Если не узнали, то посмотрите на другое фото. Вот он, оказывается, этот Сердар Мухаммед Durdyýew. Вы посмотрите, как он прилежно ставит эту папку. Как он наклоняет свою голову, прямо он готов залезть ему сам в промежность и сделать то же самое. Если надо, он и лизнет, и миньет оформит. То есть человек, который распоясался до такой формы, готов на любое. Мало того, этот человек организовал поставку вот этих вот девчонок и даже мальчишек в верхние эшелоны власти. Вот примерная, короткая, так сказать, вот обзорная картина этого человека. Кроме того, этот человек уже всевластен. Он не просто там, где захотел, заработал. Он зарабатывает огромные деньги. Везде, на каждый приезд, где он находится. Но он может решать судьбы людей, простых,
порядочных, законопослушных людей, он может решать их судьбы. Вот такой случай произошел. Одна девочка поступила в мединститут, все прекрасно сдала, прошла по конкурсу. Ее вроде бы зачислили. И вдруг его доченька, разбалованная Айнара, она захотела учиться в мединституте. И как вы думаете, решился этот вопрос? Уже после окончания экзаменов один его телефонный звонок, и Айнара зачислена. Но эту девочку, которая официально все сдала, ее взяли и отчислили. Ее не пропустили. Отец не перенес этого удара, у него был инфаркт, а через пару месяцев этот человек умер. Это человек, для которого убийство, насилие – это ничего особенного для него. Он считает себя властелином Туркменистана. Но во всяком случае, да, конечно, Харамдак, который притащил этих людей, который прикрывается вот этой вот драной лисой, так, он в том же стиле продолжает и также передал своему сыну, этому засранцу. Сердар Сычак, ты не знаешь, кто тебя окружает? Ты знаешь, что все коррупционные схемы, которые проходят, они же ведь проходят, вот особенно по авиабилетам. Вот, например, в России есть авиарейсы Москва-Ашхабад, Казань-Ашхабад. И эти авиабилеты можно приобрести только через кассира Сердара Мухаммед-Дурдыева в России двух братьев, Константин и Максим Мальковы. Они числятся в какой-то компании. Мы об этом скажем в следующих своих выступлениях. Они числятся там. Но вот это вот кэш в $200-300 на каждый авиабилет забирают эти ребята. И они готовы сотрудничать, и они готовы продолжать. Мало того, рядом с ним всегда начальник охраны президента Довлеткелды Мередов. Все это делается под его прикрытием, потому что Довлеткелды Мередов вместе с этим Сердаром, Мухаммед-Дурдыевым, в отеле Огускент или Низ, они вместе занимаются вот этим вот развратом. Это продолжается уже 7 лет. Этого человека назначил в свое время Рашид Мередов. У него сейчас не очень хорошие отношения. Так? Но в конце года Рашид Мередов пытается слинять. Он хочет уйти. И кто вместо него встанет, он уже поставил. Вот мы уже про Хаджиева вам рассказывали. Тоже извращенец. И вот вам Сердар Мухаммед-Дурдыев. Есть еще один претендент, потому что Рашид Мередов хочет уйти. Так, Мятиев. Так вот, дорогие друзья, как говорят у туркмен, у лисы 1000 хитростей есть. Но самое хорошее – это не показываться. Вот это вот стиль работы Рашида Мередова. Ведь никто не подозревал его. А именно этот человек стоит за всем этим. Это его кадры. И он покрывает диктатуру. Мы продолжим рассказывать об этой мафии, которая покрывает Харамдак Бердымухамедов и его сын Сердар Сычак. Как говорят туркмены, халкын хакы беланың оқы. Права народа – это пуля смерти, потому что народ имеет право. Халкын хакы var.